Şonu açacak oldum. Menem boşayın onda. Şu wagtynda kötünden garamaýaklygyny halkymyz diýätde bolýan. Halk şuýda geçenlerde taparagyň çykyşlaryny aýdyp geçildi. Birek bireginiň taçyndan tutup aýal gyzlar birek biregi bilen ýaka tutuşup uruşýarlar. Dogry. O öňden barzady. O çalaja bir nito hereket bolsa adamlar birek birege saldyrýar. Hökümet oňa teredýär. Aslında oňa teretmeli däl hökümet hiç şeýle. Egerde birek birege ziyan verilse bu bir cinayet bolýar. Sebäpten oňa ziyan berýän, zarar berýän. Bu bir cinayet. Emma hökümetin gözünde buna tek gözü bilen seredýärler, beýgenýärler edilýän bu geçen öz aralaryna bu geçen olumsuz negativni zatlary beýgenýärler. Olar hem bular bir-birini gyrýar. Bular biz bilen işi ýok. Aslında giboy bir ýurda nemedeňne Türkiýe bolsun, Amerika bolsun, Ýewropa bolsun, egerde bankomatda pul berilmeýän bolsa, egerde şu taýda bir adalatsızlyk bar bolsa, şu taýny ýykyp gidýär adamlar, halk. Şu taýny ýykýarlar. Yıkanlar üçin hiç kime bir türmäge dıkayn, bunu şu ne deyin, bu ne deyin diýen hökümet öz kemçiligini düşünýär we o kemçiligi düzeltmek bilen bolýar. Emma bizim Türkmenistany olar yıkma ekeni bir knopkasyna ziyan berse seni ömürlük türmäge basyp goýýarlar. Halkym şondan gorkup dogry şu birek birege azar bermeli, birek bilen ýakalaşmaly, emma hiç da ziyan bermeli däl diýen bir düşünje bar. Ne bir protest bar. Bolýa siz uruşmaň iň merkde bankomatyň ýanyna baryp iň merkde bilmedim men näme diýen bir protest kiçikge ziyan bermäni bir protest edin, bir protest geçirin araňyzda, öz araňyzda düşünşiň, näde geçirjeňiz. Bir zatlar edin, emma siz birek birege yumruq atmak bilen çözüm tapyp bilmeýäňiz. Ondan ketel barady, aýdyp geçdim. Maska ýok ýa-da maska bar, o Türkmenistanda maska ýogumdyr, maska baramdyr, dakýanam bardyr, dakmaýanam bardyr. Emma hökümet şon zorunly etdi, dakma zorunlylygyny getirdi. Onam Türkmenistanyň halky bir ýerde zyňarlyk maska almaga ýagdaýlary ýok. Şoň üçin matadan maska alýarlar. Onam o maskany şu 2-3 güllap, 4 güllap daşar çykan şol maskany dakyp çykýarlar. Onu ýuwmak, her daşardan gelenden soň ýuwmak ýa-da onu aratsalamak diýilen zat ýok. Koronavirus diýilende mata hemme da yapışanlar o bunu habarlarda hemme ýerde aýdylyp geçildi. Bolýan şol maskany dakyp egerde oňa korona yapışan bolsa o sen içine girýänler. Şoň üçin şol maskany dakyp sen ketelden goranmaýan, nabarot sen keteli özüňe çekip alýan. Başga näme aýtjakdym? Şu ýerde men goşaýyn. Şu näme? Almyradan ösem öň koronavirus başlandı aýdyp geçipdi. Şu koronavirusdan hastalanan hastalar derre o hastalygy alan o bokurdakda, boğazda şu tis ağzını çaykap dursan, tis yudum su içip dursan o näme? Geçýär. Onu sırazı özüne alıp bilen şu hastalık hasta bolan yok şu. Yöne şu aýdyşyň ýaly maskany değiştirip turan wagtynda hasam oňat da yöne şu Türkmenistanda tanışlara bilişlere biz indi häzir bulary goýanymyz bilenem ýa ýa görýärler ýa ýok öz garyndaşlarymyza düşündirip aýtmaly. Mene öýümdäkilere şeýdim. Jorap bar, şu joragyň arka o ökçe tarapy bar, şu tarapyny nämediňde arkasyndan yuvarlak bir topar edip giymen joraplar oňatça ýuwun ütüklen maska ediberin. Daşardan al oturmak sebep daşardan alınan maskalar şu mahal Türkmenistanda köp çağalarımıza alerjiye berýär. Özümizden boldu, almaň daşardan diýdim. Düşündürüp aýtmaly izimizdakilara.
Doğru güllogandan ýene meseleler biraz goşaýyn. Şonun hakykatdan ýa-ni gowharjygymyň aýdysy ýaly hemme kişide mümkinçilik ýok. Maskany her gün alyp çalyşyp durmak üçin. Meselem medisina, hirurgiýsk medisina maskalary käbirleri manut käbir 2 saat şonun anyk geçenek olaryň gorunuş okyby. Sebäp ol mikroplar geçip durdy o maskadan 2 saatdan soň. Yani adamlarda her 2 saatdan maska çalışıp durmağı mümkünçülük ýagdaý pul hiç tat yok. Şoň üçin näme etmeli, nähil etmeli ýa-ni aýtdy. Ullagan şol ne halkyň ede biljek, ne şol joraby beýle çykmakman beýle. Menim näsip boldy ertde bugün bärde başga bir zatlar bar, ona men halka aýdyp berjek. Goşmaça gorunuş usul hökmüne şonu peýdalansalar, şonu köp ýerde koronavirusdan adamlar goruýar. Şol wagtyň özünde olara maska alyp oturmagan gerekkäliginden mende pikir bardy. Bir maska ýeterlik, bir gün ullanmagy ýa 2 maska. Ýöne şonu nädip ullanmaly tertibi, o näme bilen abrabot etmeli ýa arasalamaly, o barada men ýöreter gepleşik geçirmekçi bolýan, onuň halkymyza ýetirer näsip bolsa. Başka näme bar türçü dolan şugurlukçy? Ýene näme soralar bar? Bir abibileniyem bar, Halmurat. Aha, aýdy berin. Soňuna goýban aýdaýyn. Aýdy ber. Ýene ýanky Gyzyl Alma Ata Watan dernegimiz studentler üçin opjit, ýanky ýurt diýerde türkmenler, näme türkler ýaşaýşaý. O opjit studentler üçin bir 100 ýerlik planlaşdyrýar. Yani İstanbul'da onun jaýyna gözläp ýör. Olun ýanky jaý tapylan soňam içine abarud etmeliler. Kravady wadyr, ýatlyk görgön wadyr, o halty düşögi onu bunty. Ya şo zatlary gurnap ýör. Kim kömek etjek boldy, ýanky şowada gurumuz bolsun diýen adamlar boldy. Yani kömekde bolup bilerler. Diýip şo nämäni benden haýyş etdiler, mene şoň anonsunu kabul etne diýenler. O bir wagtly näme şo ýanky çağalary bir ýerde normal nämede ýaşar ýalak nämede ýalak. O ýagdaý döretjek bolýar da ýaşlar üçin. Atgol tapalar. Atgol tepli. Ana adamlar, vatandaşlar eşitip otursalar, gelin katnaşın kim okap gören ýaşlar, o taýda bu taýda ýekelikde, orlanıp ýörmäňde bir ýerde Türkmenistanlar var, bir topok bolup ýaşasaň, şolan bir gereklerine beýrek kömek etme, arka durma, gatullykan gorluk boljak. Tabaraga ha bolan şu belleşigiň üçin. Meniň hem goşjak zadym bar, Halmurat ağa. Aydın. Geçen sefer şu Türkmenawatdaky Dünya Bazar barada gürleşipdik. Näçe adamlar jaň etdiler telefonda, yazdylar. Akazyça 2014'ün 27. oktyabrda 3 gün bazar işlenip diýip abibileni berip, şu 3 günün içinde bazar yıkılıpdyr. Bu bir 2014 ýylyň 27. 28. 29. oktyabrynda bayrama 3 günlük beripdir da. Şonda. Näçe sutlaşdyk, dokumentlarymız elimizde bar diýen adamlar var, gerek bolan wagtynda nira barmaly bolsa barýas diýen maşgalasy bilen gaçyp gaýdyp şu taýda ýaşap ýöretdirler. Adyny, familiýasyny hemme zadyny bilýän, men gerek wagtynda siziň bilen habarlaşdyrban bilerin olary. Şu dokumentlar bar elimizde dedi. Bu meseleleri nesip bolsa Saparaga, Ulutaýdaky, Türkiýedaky öz adwokatlar bilen ýa juristler bilen maslahatlaşyp çözer diýen umyt bar. Saparaga näil berýän şurýar bolsa? Näme bilmedim, ol Türkiýedaky adwokatlar Türkmenistandaky nämäni näde tüýde berjeklerini Türkmenistanyň tüýdüne bermeli. Yo hiç bolmana hasabarlyk goýulsa da soň gerek süýdüň beren süýdüň çıkaran kararlarım elimizde dediler.
şu yıkılan magazinler var ya hiç haysi tölenmedi hiç kime. Şolar var elimizde deydi. Sonra yangın oldu. Bazarda yangın oldu deydi mi? Olam 2008 yılda oldudur. Yöne bir günde bir saatte Balkan, Mari, Daşoğuz, Türkmenovat 4 velayetin bazarı yanıptır. 2008 yılda одновременно. Bunun sebebi ne olabilir? Hemen alamat onu. Yönetildiğiniz yerler Türkmenistan ahlisini özlerine almak için ediliyor. Onu bir günde yanılmada oldatlar. Halkı samsıktır ödeyem. Pajarlıları çağırıptırlar. Pajarlılara bazarkom gelmese biz girme hakkımız yok. Dervezeler kapalı deyip dışarıda yangını keyif edip izleptirler. Yangınları söndürmendirler. Ona amayttılar. No, seret. Ol sen pajarını sen yürütü kurs geçiyen, yürütü sapak geçiyen. Kim birini sen başlığa ya prezidente karışmalılar da yanına gidip dur sen halat etme. Bazarkom gelsin deyiptirler. Bazarkomam gelen vakti gelmendir. Moşt onu hem spesial gelme diyendirler. Bilerek yapılmış. Bilerek 2008'de pajar oldu ya 2014'ten o dünya bazarın polnusu yıkıyorlar. 5 bazar vardı o tayda. Bütün bütün Türkmenistan'ın halkı o yere heptanin her 4. gün akşam geliyordu. 5. günem gidiyordular. Onu bu zatlar men fikrimçe yürütü adamları açlıktan kırmak için Gurnonun planını düşünüyorum. Şimdi şu günkü günler gözümüzde bunlar yine ölürümüz aydıyasa şifirlerimiz uçup gitti. Ölürümüz nefili çağalar ölüp gitti. Hiç yerde bir haberlerden aydılmadı ki. Özümüzde haberlerde aydılmanasın başka devletlerden aydılıyor. Yoksa Türkiye'de hem haberler aydılıyor. Onlar aytmanlansın bunlara mı işsat gibi aydanıyor. Ağır yaڭaçı da tanmın yaşa. Şey diyelim. Halk ayağı alanak. Başka kim aytıp koşak zat var ya? Beylek sorulara geçelim. Çok sorulara geçelim. Awa. Türkçe davan bir zatlar var mı enam aytma? Var. Haydun. 3. soru gulluk barada. Türkmenistan'da harbi gulluk hazırlıkça 2 yıllık. Sonku dövrde erkek olanların sanının yetmezçiliği sebeple okuğa, işe ya da imigrant hükmünde dışarı yurtlara gidendikleri sebeple harbi gulluk 2 yıldan 3 yıla çıkıp gider mi? Ya da İsrail'de kıyalı kız maşkalalarım harbi gulluğa almalı deyip kanun çıkarıp bilerler mi? Bir katı kızıklı soru, eğer ruhsat verseniz men başlayın şu soruya cevap verme. Onki pagon götüren adam hükmünü hem yukarı seviyede parlamentte öğrenmek işlerini alıp baran adam veya deputat hükmünü. Ve 2 yıl möhletli gulluk dünyada türlü devletlerde türlü möhlet bilen gulluk edilýär. 1 yıl var, 2 yıl var, 3 yıl diyen yerlerin var. Yani demokratik devletlere mahsus zatlar. Mesela şu marhapara kimin yaşap oturan devletimizde o zatlar meyletin. Kim gulluk edecek deyip o istek belirse 6 aydan 1 yıla çeyli gulluk edip bilýärler. Emma Türkmenistan'ı dolanıp geldik. Hakikaten 2 yıl gulluk möhleti var. Konstitusiya boyunca yaşı 18'e yeten yaş yigitler watan öňünde öz gulluk borcuny ýerine ýetirmeli diýilen konstitusiýada. Demek şol 18 ýaşyndan soň eger ol institutda, universitetde okumayan bolsa, Türkmen şol gulluğa gidip 2 ýyl berjä ýetmeli. Emma institut, universitet, tehnikum oturandan soň ýene-de hiç bolmany 1 ýyllyk ofiser wezipesi bilen malaç leytenant, kiçi leytenant, leytenant derejesi bilen ýene-de şol gulluğa çağırylmaly. Yani bizde nahir gulluk var.
Bizdäki gulluk ol hakykatdan göz öňünde tutulýan watany gorumak üçin edilýän gulluk däl. Şol hakimede hyzmat etmek üçin getirilýän mugut ýa-ni gulçuluk diýip aýtsagan bolsak iş güýji. Eskerleri eline pawon harbesk edip akıdıp o hocalıkta ullanýarlar, marlarçylykda ullanýarlar, bir goýunuza baktyrýarlar, doňuzhanalarda işledýärler, mesela serhetde ot çapdyrýarlar. Ay garan, näme diýsen şo hojalyk işi bilen baglanyşyk. Ben bilýän, benim doğan anlaşlamyň çağırlarynyň köp gulluk edip gelen, şol Türkmen ýa Türkmenistanyň ýa-ni goşunyny, harby goşunyny. Yani şolan birini men soradym, biri men tek avtomata tüküren adam däl. Hep şolary avtomata halk hökümet ananyna 2 ýyl eline avtomat saklamadyk. Bir harby türgenleşikden baş çykarmadyk. Ýigitler soň nädip zapasa duranmady, ätiýaşdy. Yani zapasa duran soň birden ýurdun daşyna şolar ýalhyp abanyny ol nädip barp halky gorusun ýa döwleti ýa watan. Oran istatın başı çıkana olur yara bulunp bilen. Inni 3 ýyla getirip billermi diýilen soragy men jogap berem teşede. Getirilip bilinir. Näme üçin? Täp ýurdun ýaşy ýeten ýigitleri ýurdun daşyna. Yetişip gelýän ýaşlardan ýygynar, ýöne şuň kun aýdylýan 40 000 50 000 eskeriniň öwezini dolup bilmeýärdi Türkmenistan şuň ýerdeýdi. Ondan o ta gıylar çağırıp binermi? Eyem gıylar çağırılıp böyle. Var eyem ayar gıylar batalyonu var. Niye doğruna döredildi? Yani on meşverinin muhtarını bilemez. Yani vardı. Önkü paratlarda görkezillerdi. Yani son paratlarda mene göremek. Yani bilemek. Yani bar değilen adı bar. Gerek bolsa onu hem çağırılır. Yani mırdaydaydı halkımızın önünde. Bir kurban bilen alaca, muğlaca goşunu bilen, paradını goşunu bilen döwlet gorap bolmaýar, o halk gorap bolmaýar. Görüp otursanız, soňky mysal, şol Garabagda bolup duran uruşda. Ýokardan diňe knopka basyp ýok edilýär, ýerden ýörap barýan tank. Bizde bolsa ol paratda görkezler, oýunjak adamlar, o kvadratsikli barýar. Ay ho, avtomatyň oky bilen 2 minutda ýok edip bolýar. Näme goşuny? Bir oyuncak Rus padşahının olur bir padşah olur bir ala sarın. Şol alayanı saldattık ya da oyunup veren. Yine bilem şol bilen mesulun bizde koşun yok, harbi koşun yok. Yine barda şol yani bir bolup bir 3-4 tane raket divizyon ya da yani raketler. Şol bolup bilen. Olurun belli yerde dur. Olur yani çiğitlen yani basıp 5 minutda ýok edip bilýär düşman eger üstümizde çolsa. Onun için bugün bizde harby goşun var diýip aýtmagy mende hiç ýyly ýagdaý ýok. Doğru düşünün bana. O paratlarda görkezilýän ol aýtdyba ädime diýen onu kime öwretseň 2 aýda Lubo İslamik institutynyň ýa uniwersitetiniň ýaşlary marşarovka edip bilýär, egin neşik geýdirse. Ýöne ol ýara bolanyp bilýär diýip aýdyldygy däl. Onu geredin häzirki zamanda nähil ýaralar ullanylýar. Barmy bizde spesialist şu zatlardan baş çıkarıp bilecek, kompüterde oturup hasabet edip bilecek, taktika vardı, strateji vardı, birazcık bir fikir yürüdüp bilen bir general var mı, polkovnik var mı, ya mayor var mı Türkmenistan koşunda? Yok. Öz içinde yok. Daşınlanın birinin hakkını tutup getirdi, İslenlik o Türkmenistan'ın harbasarını daşar devlete satıp bilecek. Yine vesselam. Şu mesele boyunca men aýtjagym şu aýtjaklarym barsa goşuwerin saparaga gıýlar olur diýişmi. Şuýanky halmada şu aýdan zatlaryň üstüne biraz goşaýyn. Aýdyn. Şu sroçny служба diýäsen ne biz. Şu sroçny служба 17-18 ýaşly olanlar bar ýa, ha o 17-den 18-den idi. Ay желание bolsa 17-de gidýärler. Ha, mümkin. Добровольно arda ýazmaly ýöne. Ondan 2 ýyl gulluk edýär, ýöne ýokary okuwjy aýlanyp guturan olanlar bar. Olar 1,5 ýyl gulluk edýärler. Onum ofitser hökmünde däl, ýa-ni sroçny sallat, sroçny служба hökmünde.
sallat tökmünni, yalnışman şol men aýdýanym dogry. Sroçny slujba hökmünni gullugy diýär, şo wyşşy образованиýety oglanyň bolsa-da 1,5 ýyl. Men şonu düzedýän diýdim. Birem ýanky sonra kendi dogry düşünen näliňiz onu. İsrail'la kıyalı gıydlarım harba gulluğu alıp bilýär mi diýär, alıp bolar mı diýär, alıp bilerler mi diýär. Bu ýerde ýene de sroçny slujba barada görüňi diýär. Şol alo, eşdilýär. Eşdilýär. Şol ine wayenni özüniň nemeleri, diviziýada däl özüniň batalyonlary zady bar diýäňizde ol karopkalar ýani wayenni paratda geçirilen karopkalar diýilýär. Ol karopka diýerse türkmençe. Ol wayenni institutyň gıydlar olar. We başga da çatlarda haýsy gıydlar bar bolsa, kilosy ýeňirээk gıydlar bar bolsa şolar alýardylar. Yetmese, karopkan özü yetmese alınýardy. Şol başga harba gulluklardan hem gıyd gelinler komandirovka edilýärdi Aşgabatda. Karopka düzmek üçin. O karopkada 250 adam bolmaly bir karopkada. Ýöne şol inni bu ýanky sroçny slujba bar. Gıydlar inni şol slujba alyp bilerlermi diýýärdi. Oglanyň ýerine yetmese. Atdelni diviziýa ýa atdelni batalyon ýasaýarlarmy şol 2 ýyllyk sroçny slujba görnüşinde. Şol mesele näil diýäňiz neme? Galmada. Yo, on alıp bolar. Yani olur näme işetsin o taýda erkeň başarmaýan işini den alıp bir uruş ýagdaýyny birinji aýdaly birinji öňde duran goşulmar, oň ýygyny bar. Meselem aýdaly üçüncü hatarda durarlar bar, ýa-ni medisina işgärlerini siz ýaly adamlar gelip ýaralary meýdandan ýygnamary olar, ýa-ni bejergi bermeli, olary dikeltmeli saglygyny ol bolup biler denallarda. Ýöne elini avtomat alyp erkeň etmeli işin denalar etmeliler. Mene Türkmenistan o zatlar bolar diýe pikirden gaty uzakdy. Ýöne Izrail'e bar o zatlar. İsrail'laki boşun erkek zenan hemmesinden hep olur tügrektaşına howpy bilensen şu zatlara mezur etmeli. Bizde olur ýaly mezuriyetlik ýok, zerurçylyk ýok. Yani erkekler bulman için denarları çağırıp bularım şol ýa siziň aýdyşyňyz karopkadan geçirmek üçin edilýän bolmaly, gaty mümkin. Siz dowry bellek geçdiňiz. Bu Sovet zamanına bardy. Emma şu institutu, üniversitede texnikum oturan ýigitler soňra harba gurluga çağırylany minimum kiçi leytenant ýa leytenant zawaniýasy bilen gurluk edýärler. Häzirki döwürde olary bir redawy hökmünde gurluga çağırmak gaty mümkin. Sebäp olaň öz ofiserleri ýeterlik de o taýda. Benim bir zat goşaýyn şu taýda. Aydın Üstüne açtınız. Şu Afganistan'da uruş vakti oldu. Şu Soyuz dövrü vakti. Gece saat 3'te 3 soldat gelip menem ekitcek oldu. Alıp gittiler hem. Yöne kalkan barıp çağam, emzikli çağam var da soldatlar hiç da kulağıma sana min maşina minemde menden başkam 10 san ayal vardı şu tayda. Meditsin işkarlar temmese. Soň şu kakam girip 6 aylyk çağası var zat deyip gürleşip men çıkarıp aldı. Şonda kän gyzlar gitdi Awganistana. Dogry, görülen olaryň gidýäniň sebäbi olar şo taýda ýa-ni harby poligoy gospitallerde, medsançatlarda, medsanbatlarda işlediler. Olar elini yaradylar, o taýda beýle kadyn ölüň den heterde uruşan adamlar derler. Gospitallere akdally hawa. Ondan o taýda meýdesi giderler hem boldy ol uruşa. Çağın bar, nam sereden ok, näçe çağın bar anam. Şu diploman var mı elinde? Medisina işgärmi mi? Şu hemmesine öýünde var mı? Tutup alıp gittiler hemmesine. Onu sevapsy mobilizasiýa diýip onu edilýärler. Şey etdiler de bir bada o. Ýöne soňkularynda oňaly etmediler. Soň şu özüňi çağırıp sorap başladylar diýdiler. O wayen kamatda gidip bilýärmi? Ýagdaýyň nähili diýip soňky ýyllarda. Ýöne şu başda şoňaly öýlerden 2'de, 3'te, 5'te gelip alıp gittiler.
Men şu taýda ýatmyşça birde aýtyn şol 79-njy ýylyň 27-nji dekabrynda Sowet goşuny Awganystana sürdüler. Şonu ýa kaýşynalyk sebäpçi mobilizasiýa edildi. Şo toýda oturan öýlenip oturan ýerde nakitdir. Men bilýän bäherden durna basandan. Ondan soňra kızlar bazan avtoparkynyň direktor bardy, Dusubäş diýip ýol guruluşy edarasynyň başlygy bardy. Şolary çeldi wenkamat owratdy. Ýogam başlyk adamlar. Hep umumy mobilizasiýa bolansan, şo bir gecede mezeni ýygnatyryp, akitler owratdyr, olan familiýasyny soraýanam ýok. Ýöne soňra sen aýdyşyňy diýär. Sebäp o taýda 2 ýa 3 ýasa aýlyk tölenýärdi da, sebäp SSR'de ýa ýylynda Türkmenistan şu öňkü aýlyň 2 ýasa köpeldilýär. Onuň ýene de Awganystanyň işlen döwrüne ýa şo ýanky gospitaly bar. Ýene de 1 aýlyk üstüne berilýär. 3 aýlyk tölenýärdi. Şo taýda gulluk edilerdi. Ene kanun men onu bilýän, özüm gulluk edemsen bilýän. Ene şolar ýagdaý bolýar. Bugun kun o 1 aýlygyny halka tölemäge emma gurby çatmaýan hökümet bu nädip o uruş ýagdaýyny öz halkyny 2 ýa 3 ýasa hak tölesin. Olar ýa bugun kun bizim döwletimizde ýok diýip düşünýän. O, doğru. Başka sorak var mı? Beşinci soru. 4. soru. Yiğitlerin harbi gulluğu 2 yıllap boş geçenliği bilen razılaşýanyz mı? Oy, razılaşýas. Näme? Doğru gaýtalamasa Tapara men aýdyp beren, ema şu 2 ýyl gulluk ýigitler üçin boş geçýärmi diýen sonra bilen razylaşýarlar diýerdi. Yiğitlerin harbi gulluğu 2 yıllap boş geçenliği bilen razılaşýanyz mı? boşluğunu boş. Boş 2 ýyl boş. Däl hem saglygyny hem wagtyny şo taýda goýup gaýdýar. Boş boşuna. Aýyp gelýänem kän diýerler. Bilmedim bolýan ýöne. Hakyky. Aýyp ýagdaýyny urum görýärler, onu Hudaý saklasyn. Ýimitlerem ýok, nemedem ýok. Ýimitlere şo togo berilen kammy gormy aldat berilýär diýe. Ol etlerem çüýräp giden, porsak giden gurçukly et berýär diýe, onam käme hal. Onuň galandatlara aýdywam oturmalar. Onuň o bilen nädip saglygy bolsun tallatlar. Eskerleň nädip saglygy bolsun o şol ýimit bilen. Onuň 2 ýylyň dowamyny düp öter saglyklary has pete düşüp bütgäp gelýärdi. Eskerler. Onuň olaň ardyn dinleýänem ýok. İçin ağırsa da, kellen ağırsa da, dişin ağırsa da onun ardını dinleyen yok. Şo yine de şo harbi bölümlerde medisina işgärleriniň içinde bir vicdanlısı bolaýmasa olan saglygyna terediýän adam yok. Yanlışmasam şol harby hospitalda işlerine adam bir döwrüne söýlem. Ustad biraz diýende burunlar nahil keseller bilen ýa-ni döwük ýenjikler bilen eskerle gelip hospitalda düşýärdi. Şulatdyr bardy biraz. Gaty dogry näme? Gaty kän elýär eskerler gije bolsun, gündüz bolsun gelip durlar. Aýtmaldat esasda şol 2 ýylyň dowamyny agdyndaky dişleri dökülüp, ýigitler dişsiz gelýär, köpüsi dökülüp gelýär dişleri. Gullugy torýada. Bu torýança şu 2 ýylyň dowamyny dişleri dökülýär. Onuň olam şo harby bölümdäki medisina işgärleri şolar ýaly terbiýeçilik ýani medisina barada bir maslahat bolýar, sapak bolýarmy? Hepde de bir kede geçirip durmaly şolar. Diş näil ýuwulmaly. Diş aşağı dişler näil ýuwulmaly, ýokarky dişler näil ýuwulmaly. 3 minütlap diş diýilýände 3 minütlap ýuwulmaly. Ýokarky dişleriň iç ýüzlerine çenli, aňyrlaryna çenli şotkalap ýupdurmaly. Ol şotka bilen üpçün edip durmaly. Eda nemäň özü, harby bölümiň özü, pasta bilen, şotka bilen hemme zatly üpçün edip durmaly. Edil häzirki döwrü bilen ýokdur diýip pikir edýän. Ne şotka bardyr,
Ne pasta vardır, kurçuklap giden et verýän bolsa, o pasta ile şotka da sagynyň berilýän näler. O ýerde gigiýanaňam iň nola düşen ýeri. Nol dip aýtsa bolýar gigiýana sebäbi adam. Şolary şampun sabyn berilmeýän bolsa, ol sallat görüli, esker görüli her kim öz öýünden getirýändir. Ene tatasyna spise gedip berýändirler, şeýle planat getir, hawa dorap getir, hawa tursumayka getir, pasta getir, şotka getir diýip. Onuň bu diş ýugularyny şotkalarym her 3 aýdan täzelenip durulmaly. O zatlarym edilmeýäni görnüp dur. Sebäbi adamyň şu dyrnagy zady, saçy zady dökülüp başlasa, dişleri dökülüp başlasa, eýem sen organizmiň sana habar berýär-de. Dat bidat maňa bir zatlar bolýar, üntwer diýip. Şol sana signal berýär-de organizm. Onuň bu sallatlarym o zatları bilmänsiň, olar 18 ýaşly bir çeýneni çağa diýse, nämen bildi, nämen bilýär, ol öýünde de öwretilmedik bolsa, gullukda kime öwretsin olary? Onuň şeýdip dişleri zatlary daýy dökülüp şeýdip 2 ýyl şeýdip oturýar çağlam. Etgerler. Onun da şarım şol esapi butavaya travma bilen gelýärdi. Sallatlar, esgerler köplönjem ödün otlap yanıp gelýärdiler. 50% yanany var, 70% yanýany var, 90% yanýany var. Olaryň ýaşasa bir sutka ýa 2 sutka ýaşaýardy-da. Ondan soň oly spasial edip bolanokdy. Sebäbi prosenti ajogyň prosenti näçe köp bolsa şonça. Biram şol ýokarky demalş ýollaryň ýanta şo tarap şolanyň ýam gatykyn göreşmek gatykyn. Onuň başga bir zat ýadyma düşýär. Ne bu kynançlyrak waka ýöne enelere men bu zatlary çağası bar enelere duydurasym gelýär-de şu gullukda bolýan zatlar. Eneler çağalaryny urudyny sagaman gidip gelip şol 2 ýyl bolsa 2 ýylyň her gijesini doga kap ýatýarlar-da sagaman gelsin diýip. Ýöne gelmeýän wagtym kendi uş gelýär. Sebäbi aslyna waka ken ol bar negatif men bilýän zatlaryň hemmesi bir çasym ýa-ni bir nemen komandiri, bir bölümiň komandiri, войсковая часть, şoň bir komandiri tilagaçdan öz öýüne film çekdirjek bolýar. Onam sallady minirýär. Näme sen özüň bilen ok. Ol 18 ýaşly salladyň şol tok bilen işlenip biljegini, bilmejegini bilen okmy sen? Monteur del okugy tormadyk, ýa-ni mektep oturun. Şonu minirýär ýokary, onu togurýar, onu ýokardan gaýdýar. O taýdan o çağın biloňurgasy döwlen. Şon döwlen soň inni bizde okudylmadyk zat, biz çağlykdan mektep döwründen bizde okudylmadyk zat, Amerikada öwredilýär çağalary. Şu adam bir ýerden ýykylandan soň ellemek bolanok. Şoň boyuna urgasymy, döşeň urgasymy, ýa biloň urgasymy, niresini döwlen bilen ok, näme bolanyny bilen ok. Şol adam özüne gelip öz ýerinden turýança ellemek bolanok. Skor çağırýan, tiz kömek çağırýan. Şo bärde tiz kömek çağırlaryny birinji bilen şu bokurdaklarına giydirilýän zady bar. Biloň şo boyuna urgasy döwlen molaýmasyn nip olun tak sen emer. Ha o karset giydirýär öňünden, arkasyndan giydirip berkidýärler. Şol aşagyna da şit sokýarlar şeýle. Demäň ýatan balaň aşagyna şit sokýarlar, ýelinden aýagyndan bizimkiler şeýdip galdyrýar, ol sünürüp çekelep şeýdi birak maşyna ýüklep alyp gidýärler gospitale. Nämemişin birinji kömek berýärmişler. Sen onu öldürdün hasap şeýtsen. Şo ýerde sen diýiligine öldürýän şo çağan, şol adamyň kim bolsun? Süýreklep şeýdip ala hazır bol skoran gelende garaşanaklar özleri maşyna minirýärler. O çasyň öz maşyny şeýdin gospitale getirýärler. Getirenden eýam ol läş ol eýam ol näme diýim? Demi gelip dur ýöne läş. Şolarda şo bärde Amerikada şonu ýaly öwredýärler, çağalar bolsun, mektep ýaşyndan öwredýärler, birinji kömeklerini ädip bermeli. Şu adam ýykylanyny elinden aýagynyň
çekelemelerle şoň aşağına şeýle şit tokýardy. Soň şonu şit bilen minirýärler neme? Nasilka. Doğru. Kaptanına koyup şeýle minirýärler. Ondan soň şu dyrşyny alyp gidýärler aşağa şitli sanlarama titremedi ýaly. Boynam nemeli. Onun şol olan 7 aydan soň öldü-de. Öne reanimasyada sebäbi el ayak işlenok. Şol boyun oňurga da döwlen. Näçe oňurga döwlen onu biljekler. Onun ýene başga bir erbetdat ýadymda galdy men gözüm öňüne bolandat. Bir balnoy gelip priyomda esir geldi-de. Eli şeýle barmaklar şeýle çaplan kan akyp duran çaplan şoň bir barmagy şeýle şuna şeýle çaplan bolsa bu barmaklar abat galypdyrdy üstü çaplan ýöne sünkleri zat çapylmadyk-da dakansa onu şeýdip çatyp daýdyp ýerine goýup bolýady şu barmak sallanıp durdy da şeýle sallanıp durdy oýun o dejurny kirurg şoňky onu yerli ýerine çatmak üçin sen gaty güýçli spesialist bolmaly. Bir mikroskop zat gerek, onu çatmak üçin şu daýdaky nerwi damarlar zatly çatyp. Bolmasa da gangrene bolsa, durşuna gidýär hemme ýerine ýaýrap, ondan onu bütün elini çapmaly bolýar-da, kesmeli bolýar. Şol sebäpli gangrene zat bolmady ýaly, şok barmagyny durşuna şeý diýip aýyrdy. Sallanıp durdy, diňe çytdan ham galypdyr ekeni. Ýa-ni sallat şokdy, stresde şokdy, söwünýä, özi bilýänem däldir söwünýäni. Söwünýä men ejeň näme deýänden tek etişime seretdim. Ol ödetmedik onu. Kim edip biler? Kim edip biler? Sen awat 10 kişiňi awat çağaňy iýberýänmi armiýa gullugy? Sen invalid alýan gaýdyp ýydyna gaýdyp invalid çağaň alýan ýydyna. Bizde gulluk ýok. Benim gulluk hemme sırlarını açıp oturmayın, ýöne gulluk ýok bizde. Gulluk ýok, utoran. Doğru. Öyle sarını. Dedavşyna da var o taýda. Beýle kırıklarım var. Onun için Türkmenistan'a harbi gulluk ya harbi army bar diýip aýtma bize mümkinçilik ýok. Şu taýda komandirler fereden var eskerlerim akşam durmuşyny, giýje durmuşyny ya olan içkisine ýa-da neşigine seredilýän zat ýok. Ýa-ni aýdyp oturýarsyňyz şahsy gigiýanasyna ol şoň biz şol SSR döwrüne sapara kim esker bolan adamdan sallat bolan çağırlyk. Olum bolur etdi sallat bolan. Ýöne şo taýda biz esker hökmüne redawoya 3 manat tegizim köp tölenýär her aýda. Şo pulu adam esker näme ilkinji nowbatda şo öz gigiýany esbaplarmy haraşo diýşarasalyjy ýa-ni çotko ol bir ýa-ni akyatda tykil ýa-da gymnastiorkaň içine şonu garan puluna da ene piçenni kimçilim çekýän masaçylym şol ýetýärdi garan iýmetini döwlet içine diýär. Ýöne Türkmen armiýasyna olur ýaly pul berilýän zat ýok. Diňe eskerler gol çekge, olan pulundan komandirler alýady bize kän 30 ýyllyk näçe edek arz geldi. Ýöne o düzelýän zat ýok da o taýda. Murat, sen Aýtmasa para. Doğrum var, değil mi? Armiya näme üçin alýarlar? Gerekmiş. Ýeme de Orýalak teretjek bolsaň onu almalam der. Sen näme üçin alýan onu? Sen kerediňe goran oklar. Eline de yara vermäle de gorkýan öýde. Ha? Hakyky. Sen o taýda ne onu fizik tarapdan terbiýelep bilýär? Ya burada öwredip bilýär. O 2 ýyllyk bir gull adam ýa-ni rapsila. Oňa bokurdogyny da teriden o. Onu näme üçin alňa arme diýip näme üçin gerek? Bu tafor üçin edilýär şunda hemme. Ben biraz getirdim. Daş däjek içime öjek diýil ýani şo. Daşynyň göräme terbiýeti. Kim olsun? Sen sany 140 000 diýdi. Olong aýlygym ken, injineriň aýlygyndan, mollüğün aýlygyndan kenne.
milisiyan demedi. Yani halkı saklamak için. Terhedin değil. Ne aylak böyle oluyor? Ben şu atları hiç düşünüp bile mi o? Kalmırat. Ya ben artık garraptırın başka yurtta olamdım demedi. Katı O var da. Horlap yörün oldum diye hem için alyan. Almalılar. Gerek gel. Katı doğru sapara. Ona bir zat olur özünü korumak için edilen oyunlar da. Oşun ýanym bir butaforski diňe şol daşyjak, içimejek ol adamlarda ne güýç bar, ne kuwwat bar, ne harby ýarag bar, hiç tatdan baş çykarana. Kulloğun bir zat diyecek diye. Aýdy ber. Ben aýtjak zatym öňler şu çağlar 18 ýaşdan soň armiýa gitse, armiýadan gelende şu действительно nakachny edil mujik bolup gelýärler-de. Häzir gitseler doklu kurça olup gelýärler. İlvirep o ýeri kesel, bu ýeri kesel ýa näme azacık slujit edenden soň konfiskawasiýa edip öýüne goýberler. Şonu aýtjak bolýanda bu o soldatlaryň indi näme ýa-ni Olga Charyna aýdýar da şu izindaklara spisik yazılyandır. O spisik bizde bakçadan başlıyor, sadıktan başlıyor. Her ay spisik sadıkta, mektepte, armiyada, ona o şey hiç kim gen galanı. O soramasalar, inatalar bilýärler, her kime öz çağası gel. Şu armiya baran vaktinde, Bökman şu näme etmeli. Häzir hemme ýerde diňe pul. Okma, pul etip bermeli. Şoförlüğü okudyalar. Yöne, önküler ya, o gospitale o yerini kesip gelen, bu yerini kesip gelen, uruş edip birbirine nemeden asıldan zatlar. Şuna kalsın, onku dövürde biraz azıcık azalan yalı oldu. Yöne, çağalar izindakilardan pul sorayalar. Sebep başımızdan geçip duran görüyoruz. Dışarı çıkan vaktinde magazinden näme isteseler alıp yiyip içip bileri pul alyalar çağlar. Misal için häzir noýabr aýynda armiýa gutardy mı? Şolar goýberýärmi? Şu öýüne gaýtmak üçin şolar pul tölemeli şotaý. Bolmasa o dekabrın soňu ýanwaryň başyna teli saklarlar şolar. Şönden biraz dinledim. Aydın Türkçe'de. Ben 2 oğlum askere gitti. Yani 2 yıl, 4 yıl. 2 yıl. 4 yıl özüm baktım. Yani durmadan her 2 günden pul. Näme pul uğradıyan Türkçe'de? Näme harajat üçün soraýarlar pul? Harajat üçün şampon, savun, britva, çorap. Yani yiyeceğim, içeceğim, yani her zat için pul. Tolka pul. Neme de halmada sallatlar aç uyurdu, aç. Burada iğmeler şonu ene atat iydiriye. Yakınına yanlara hep de bir gedek baryalar izinden. Yok bolmasa daşda yaşayanlarım, mene oğullar aşıwatdy gullugy edýärmese daşywdaklarym pul alıp durýarlar. Göder gidip bilen meseleler. Pul alıp durýarlar. Şol hemme adyna pul gerek, türmäň içi türmäň içinde demme adamın tapýarlar. Yani vatan korumalı olur. Şu düşünen okudum kan. O çağacıklar ne? Vatan korumalı. Neme de? Ne şolar ýaly yaragda tutup görmedik diýýän hakyky şol, çyn şol. Uçeňe dip bir zat bardy. Her 6 aýdan gitmeli uçeňe geçirilýär. O neme gady o bir Keletede. Keletede şo ýerde uçeňe geçirilýär. Sallatlar gidýär. Yaraglar bar, näçe san yarag, 5-6 san yarag alınýar. Patron aýretin alınýar. Sallat sany belli bolmaly. Ofitser sany näçe 10 san ofitser bolsa, atanlar ok atyp şol nemedenler bir gyra geçip durýar, olar sanap durýarlar. Eline sanap 5 sany, 3 sany, näçe sany, 6 sany, 6 sany neme berýär.
Patron 6 sany pamam patron berýär. Ya 3 mi 6 mı patron? 3. Ana yazılan 3. Ha, onun şu patronun gilzeti var, atılanın gilzeti var. Şonu sanap eline ofisirin eline berýän. Birini yitirsen gutordy. Seni iş gozgulýar otady. Han bir patron yok. Şoň üçin şol atılan gilzeler var, şonu sanap elinde taklap durmaly. Seni açyot doralýar. Hatara durýar sallatlar seni açyot doralýar. Her ýeriňde 3 tane patron berdi. Şol dron mişeni sen aňyrda mişen durýardy. Şoňa sen atyp bilmelisin. Şonu her 6 aydan şonu ýaly edýär, şo etmeli şolar. Baýany uçenýe diýerler. Onu geçiräýmeli. Ýöne onu türgönleşik. Ha, harby türgönleşik. Ýöne onu eden oklar. Şol sallatlaň, eskerleň ýarag tutup bilmeýäni gatyken. Belli harby gulluklarda tutup bilýänler. Belki ola men owul döwrüne edýän häzir bilemok. Onlar şol ýürüte şol uçenýeler geçirilmelidir. Aslında 6 aydan. Ýöne Olasarny bir sorag var. Ine ýaňy aýdyp oturdy toýça dogamy ýygynyň ine iýje gişegine çelli biz pul uradyp durdy. Her bir harby bölümde ýaňky eskerleriň istala boýlary var da naharhanasy. Şo taýyr döwlet hökümet hükmanı şertte şolaryň 3 gezek gyzgyn naharyny üçün etmeli şo taýda ertirligini günorta naharyny hem şamlygyny. O taýda nahar bişirilmeýär, men bilemok. Men aýdyp bereýin. Hawa. Bu ýerde nahar bişirilýär. 3 wagtyna pişirilmelimiş, 3 wagtyna bişirilýär, ýöne kamyk gorym gaýnadylýar. Uly nimede katýollar bar, uly. Hawa. Bilen uly katýollar. Şonu kamyk gorym gaýnadylýar. İçinde et ayda bir sapar bolýandyr belki. Edil häzirki döwrüň edýänne, ben owulky döwrüni aýtsam, ine skladyň nemesi bar, iýmit skladyň nemesi bar. Sklady bar, iýmit goýberýän, hawa. Onuň her bölümi, har bölümi 5 sany goýunmy, 3 sany goýunmy bölüp berýär da şonu bir aý ýetirmeli. Bilemok 6 goýunmy, 5 goýunmy normasy bar. Bütün polka. Yok bölümü, polka tuly. O bölüm. Batalyon mu ya rota mı? Awa batalyon. Ne rotada da bilemok. Näçe 200-300 sany sallat bar bolsa, aýdal rota diýip aýdal. 200-300 sany. Yok, rotada 200-300 yok. Bolu bilse bir rotada 150 adam var, bir batalyonda 500 adamdan içine. Onu batalyonyň kiçirek brigada mı näme bolýar? Haydi vermeli. Sağ oturmayın dedi. Haydi. Ana şolanna şol skladyň başlygy var, şoňa iýmit gelenne almaly normasy meselem bir 10 tane goýun bolsa, şonuň 5'i gelýär. Onuň sen torýa da hanyň 5 diýen goýun ýokarda adam ma diýär. Men ekip bilemok diye ýokarda adam ma diýär. Meske gelýärmi? Mesken bir 2 karapka meske gelse hany galany? Ýokarda adam ma men eltmeli. Maşyny ýüklep dur ödem. Güdüň galyny maşyny ýüklep dur. Men akitmeli ýokarda adamlar var diýip. Şoňa. Ýoksa bir gün Ýöne diýär, ýöne şey diýär, ýöne diýär, diýär. Hiç kim bilmeliler diýär. Ödem maşyny ýüklep dur. Günör tan ödem. Men ýokarda adam ma diýär. Men eltmeli şolara diýär, häzir diýär. Ştadyň başlamada bir zatlar aýdyp bereli. Spoçka bilen, şeýdip onuň spoçka bilen gitýärdi. Ola o başlygyny aýdyp berýär, başlygym ýokarka aýdyp berýär. Ýokarkam kim bolýar? Ministr bolýar, abarony. Ýema barda her bir sallada eskeri su tutuşy norma diýär da bir sutkaň içinde berilmeli paýok bar. Mesela et 260 gram bolmaly çiğligine. Bir senden soň ol bir 200 gram et ýa-da meske ýagy her günde 20 gram bolmaly. Şeker mesela 5 tane kvadrat ýa-ni topga bolmaly. Hemmesi zadyň normasy bar. Balyk şunça bolmaly, ýa şunça bolmaly, şüle şunça bolmaly. Ana şu zatlar berilmeýärligini niýatyň döwrüne aýdylyp gelmeýär.
onu yani kısa paragan aýdyşýar, ol o takın näme üçin o çağalar çağırýar? 2 ýylyny biýderi harç boş geçirmek üçin. Birinciden, ikinciden bulan sağlygyny ýitirýär, üçüncüden bilim alyp bilen aklar, dördüncüden ýene atasyna, ýygyna, watanyt grazdan durmuşy maýyp bolup gelýär. Kabirlerine bolsa ene şu taýda ene cesedini ene atasyna gowşurýar. Bilen barda. Ene umumy netijede Türkmenistanyň harby gurulugyny bolup geçýän zatlar 30 ýyl berşur bir görnüşde üýtgen zat ýok gowulugy. Ol paratdaky eşikler ol bir gezeklikçe bular çykardy, indiki gurulugy gelecekler geyip ýene de bir ýyllardan şo parada çykýar. Ol täzeşiklerle o taýda. Ýöne Şurada gep alıp bilemem. Aydın tutuyordu. Şimdi Berde Türkiye'de biz askerler, oğlanlar askere gidiyor, görüyoruz yani ne için gidip savaşıp yani Berde dağlarda teröristler bilen savaşıp şehit düşenler var. Yani şehit haberleri geliyor, haberlerde görüyoruz ama bizim saldatlar, askerlerimiz geçen daha yeni 11 askerimiz öldü. O ne uğruna öldüler, ne için öldüler? Savaş yok. Şu soruya cevap verseniz ne için öldü bu askerlerimiz? Şu hemme adam gelengsizlikten ölýärler, gelengsizlikten. Ine so nemani o habarlary bilýändiňiz. Köplenç sallatlar, ene eskerler öwrümtirse sallat diýip. Eskerler gullugy etmejek bolsaň her aýda 2,5 milyon eltip bermeli meselem. Gulluk etmejek bolsaň ýöne sen öýüňe gidip bilýän, öýüň meselem barkanda bolsun, taşywda bolsun öýüňe barýan. Sen nädibim oza şopul gazanmaly, çasyn komandyryna eltip bermeli. Ol eýem norma o zatlar. Gegem görleno. Ornaş giripdirler, millet utanano, gizlejegem bolano. Awa gidýän ýöne komissiýa gelmä atjaň edersgen gelin niýe? Öyle sen 2,5 milyon olsa näçe dolar bolýar? Men biz üçin düşünipsiz sen pul diýär. Ya milyon ýan bolun men demedýän bolu sarýar. Täze pulun arasynda demedik, bir de ýoğur. Biz üçin atýan